Türkmenistan'ın global pandemiyanın arasında girden siyahat çäklendirmelerini gowşadyp, halkara uçar gatnawlaryny dikeldip başlamagy bilen daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlar gözgörteli köpelýär. Bu barada Balkan vilayatynyň maglumat berýän habarçymyz muny ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklary, durmuş gymmatçylygy we iş şertleriniň barha agyrlaşmagy bilen düşündirýär. Soňky hepdelerde Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerine daşary ýurtlara işlemäge gitmek isleýän polisiýa işgäriniň 14-çysy öz ardalary bilen işten çykdy. Mekteplerde we hassahanalarda bu görkezji hasam ýokary bolup, mektep mugallimleri we lukmanlary şeýle şefagat uýalary hem işten çykýarlar. Diýip velayet häkimligindäki ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. Onun sözlerine göre döwlet edarasynyňky işinden çıkan raýatlar ýurtda halkara siyahat çäklendirmeleriniň gowşadylyp başlanmagy bilen Russiýa, Türkiýe we Birleşen Arap Emirlikleri ýaly ýurtlara işlemäge gitmek üçin iş wizasyny almaga synanýarlar. Bu maglumatlar Türkmenistanyň global koronavirus pandemiýasynyň arasynda ýatyran halkara uçar gatnawlaryny gaýtadan dikeldip başlamagynyň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda togtadyp, olary 2 ýyldan gowrak wagt soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölükleýin dikeldip başlady. Soňky bir aýyň dowamında Türkmenistanyň daşary ýurtlary bilen aradaky uçar gatnawlary hasda köpeldi. Daşary ýurtlara gitmäge taýýarlanýan Balkanlaryň habarçymyda aýtmagyna görä, olaryň şeýle karara gelmegine ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklary, durmuş gymmatçylygy, iş şertleriniň barha agyrlaşmagy, aýlyk haklarynyň pes bolmagy, köpçülikleýin çäreler üçin işgärlerden ýygyderli pul ýygnalmagy sebäp bolupdyr. Türkmenistan iş sagaty 1-den 7-den agşam 10-a çenli dowam edip bilýär. Bundan başga da her bir polisiýa işgäriniň 2 sany ak uniforma hemde 1 sany velosiped almaly barada hem täze tawsyryk geldi. Ak uniformanyň her biriniň bahasy 800 manada, velosipediň bahasy 3-4 miň manada bar. Sport egneşikler hem 1300 manada deň. Biziň alýan aýlygymyz bolsa 3350 manat. Biz bu aýlyga bu zatlary satyn alalım ýa-da garawöz çagalarymyz eklermi? Diýip häzir Russiýa gitmäge taýýarlanýan öňkü polisiýa ofiseri aýtdy. Azatlyk büdjet işgärlerinden dürli, şol sanda palta ýygymy, çürtüm işleri, pili önümçiligi ýaly onlarça maksat üçin ýylyň dowamında ençeme gedek pul ýygnalýandygyny ýygyderli habar berýär. Bundan odal daşary ýurtlara işlemäge giden tanışlarym 4-5 ýylyň dowamynda hem öýli, hem de maşinly bolurlar. Men 4 ýyldan gowrak wagt bäri polisiýada işläp, bir maşin hem alyp bilmedim. Diýip öňkü polisiýa ofiseri aýtdy. Habarçymyz daşary döwletlerde ýokary bilimini tamamlap ýurda dolanan ýaşlaryň köpüsiniň hem gaýtadan Türkmenistany terk etmäge taýýarlanýandygyna aýdýar. Käbir ýaşlar daşary döwletlerdäki firmalary we kompaniýalara işe girmek üçin arda tawsyrýarlar. İşe kabul edilen ýaşlar şol firmalar we kompaniýalar tarapyndan işe çagyrylýar. Ýaşlar daşary ýurtlara gidip işlemegin has behwetligini aýdýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyda aýtdy. Azatlyk baýdylanlar barada velaýatyň we Türkmenbaşynyň hemde Balkanawadyň migrasiýa gulluklaryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne soňky aýlarda azatlygy türkmen raýatlarynyň pandemiýa çäklendirmeleriniň gowşadylmagynyň arasynda daşary döwletlerden Türkmenistana dolanmagynyň dowam edýändigi baradaky habarlara paralel iklenç aladalar zerarly ýa-da ýokary ku maksady bilen ýurdu terk etmäge çalışýan raýatlaryň gözgörteli köpelýändigi hakda maglumatlar ýygy-ýygydan gelip gowşýar. Öz ýaşaýan jaýyny satyp ýurtdan çyksak bolýar diýen adamlar köpeldi diýip bir velayet ýaşaýjysy awgust aýynda azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýdypdy. Türkmenistan soňky ýyllarda öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Giň ýaýran işsizlikden ejir çekýän ýurt ilaty bazarlarda adyk gymmatçylygy, döwlet dukanlarynda haritlaryň yeter yetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylykları we onuň täsirlerini agzamazdan ýurtda raýatlaryň iş we gazanç etmek üçin ähli oňyn şertleriň döredilendigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Muga garamazdan soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanlylaryň müňlerçesi has gowy iş we gazanç şertleriniň gözleginde ýurdu terk etdi. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda syýasy, ykdysady ýa-da medeni sebäpler esasında ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma ýurtdan syzyp çykan ygtybarly maglumatlar
soňky 10 ýylda 2 miliona golay Türkmenistanlynyň daşary ýurtlara gidendigini görkezýär. Bu günler Lewawyň dolandyrys merkeziniň eteginde gurulan ýaşaý say toplumyny ýylyň aýagyna çelini tapşyrmak tagallalarynyň çäginde häkimetler Tebitiň beýlik edara kärhanalarynda guruluş işlerinden basy çykýan büdjetçileri jaýlaryň içerki timarlys işlerine çekýärler. Bu arlykda yerli ýaşaýjylar degislilikde ardan bahadan satylýan bu jaýlaryň hiliniň pesdigini aýdyp, olary satyn almakdan ýüze urýarlar. Türkmenabadyň Adatlyk etrapçasynyň arkada köçesindäki aeroporta barýan ýoluň uğrunda galdyrylan ýaşaýyş jaý toplumny bitaraplyk bayramyna, ýagny 12-nji dekabra çenli dolu tawşyrmak uğrunda giýje gündüz guruluşyk işleri alınıp barylýar. Dip adynyň eferde üýtgedilip, tylla diýilip tutulmagyny soran yerli hünärmenleriň biri Azatlyga gurrun berdi. Ol Lewawyň döwleti degisli guruluş edaralarynyň, ýagny Türkmenabadyň demir beton kärhanasynyň, Zergeriň demir beton önümleri zawodunyň dagy gurýan 1200 kwartiradan ibarat 4 gatly 40 sany ýaşaýyş saýynyň daşky böleginiň eýýam galdyrylandygyny aýtdy. Häzirki wagt bolsa Spaklyovka boýog ýaly içerki timarlys işleriniň alınıp barylýandygyny bellidi. Bu proýekde çekilen guruluşykçylar bu işleri wagtynda diýinip bilmeýärler. Şol sebäpli häkimetler Türkmenabadyň ähli edara kärhanalarynda guruluşyk işlerinden sähel başy çykýanlary hem elbetde hiç ýyly goşmaça tölew etmezden jaýlaryň timarlaýyş işlerine çekýärler. Dip bu guruluşyň jikme-jiklerinden habarly söhbetdeşimiz nykdy. 40 ýaşlaryndaky tylla bu jaýlaryň bahalarynyň dollaryň gara bazardaky kursy bilen deňişdirilende degislilikde ardandygyny, ýagny 3 otogdan ibarat kwartira üçin 500.000 manat, gara bazaryň narhy boýunça $25.000, resmi alys-salys kursy boýunça hem $143.000, 4 otogdan ibarat kwartira üçin bolsa 700.000 manat sorulýandygyny aýtdy. Emma ol häzire çelini 1200 kwartiradan diňe 550 töwereginiň satylandygyny bellep, raýatyň köpüsiniň bulardan ýüze urýandygyny nyktady. Birinciden jaýlar 1970-nji ýyllaryň proýektlerini görä galdyryldy. Üstesine de olaryň guruluşynda kemçiliklere ýol berildi. Bu toplum Türkmenabaddan 20 kilometr uzaklykda, çölüň gawadynda yerleşýär. Şemal turanda çägäni saklar ýaly hiç ýyly infrastruktura, baglar ýok. Goloýda şemal bolanda çägeli tupandan ýaňa gözüňi açyp bolmady. Jaýlaryň käbiriniň içini hem gum bastı. Dip yerli hünärmen belledi. Onun sözlerine göre bu jaýlar üçin 10 ýyl 30 ýyl ipoteka gözüňünde tutulmandyr. Ähli tölegleri bir wagtyň özünde geçirmek talap edilýär. Mundan başga da täze jaý eýelerini kesitdilen görnüşdäki mebelleri öz hasaplaryna satyn almak barada talap bar. Azatlyň dowamly finansiklaryna garamazdan ýokurky ýagdaýlar boýunça Lewawyň häkimliginden we bu jaýlaryň guruluşyny alyp barýan edaralardan hiç ýyly kommentari almak başartmady. Şu günler Balkan welaýatynyň ekerançylyk meýdanlaryna ösürilip ýetişdirilen gant şugundurynyň hasylyny ýygnamaga girişýän yerli daýhanlar el güýjüniň we hasyl daşaýjy tehnikalaryň ýetmezçiligi diýendigini aýdyp, owagyjylyk resmiýetleriniň bu meseleleri geleňsizliginden şikaýet edýärler. Resmiýetler diňe harmanyny taýin bolup, olar mögsümleýin owagyjylyk işleriniň dowamyna daýhanlaryň ne dökün, ne suw, ne de tehnika problemalaryna ýardam berýärler. Diýip Balkany daýhanlar Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Balkan welaýatyna döwlet tapşyrygy boýunça 3000 hektar meýdana gant şugunduryn eken daýhanlar 24.000 tonna şugundur hasylyny ýygnap almagy meýilleşdirýärler. Ýöne welaýatyň bereket we magtymly etraplaryny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan daýhanlar tom saýlaryny sebitde şugundur eklen meýdanlaryň tas 3den 1 bölegine gurukçuluk zerarly ekinleriň sökülüp gaýtadan eklendigini aýdýarlar. Yerli daýhanlar hasyl mögsüminde özleriniň el güýjüne we hasyl daşaýjy tehnikalary mätäçlik çekýänliklerini aýdýarlar. Gant şugunlarynyň hasylyny ýygnap almak üçin zerur bolan el güýjü we tehnik ýetmezçiligi ýaly meseleler ýetişen hasylyň ýene bir böleginiň zaýa bolmagyna sebäp bolýar. Diýip daýhanlar aýdýarlar. Bereket etrawynyň kärençleri ýetişdirilen hasyly öz wagtyna ýygnap almak üçin zerur bolan ýardymlar boýunça owa resmiýetlerini dürli haýyşlar bilen
yüz tutýanlyklaryny, ýöne bu haýyşlarynyň netijesi tamamlanýanyny aýdýarlar. Oba hojalyk resmiýetleri daýhanlara gerek wagtyny tapdyrmaýarlar diýip ýerli daýhanlar aýdýarlar. Olar daýhan birleşikleriniň hasabyna duran traktorlaryň azlyk edýänligini, bar bolan tehnikalaryň bolsa ekinleriň hatarary bejergi işlerini ýa-da dökün derman sepmek işlerini yaramaýanyny aýdýarlar. Resmi sanlara görä şu ýyl bereket etrawyna 1000 hektar, Serdar etrawyna 1600 hektar, Etrek, Eseňuli we Magtumul etraplarynyň hersine 100 hektar çemeti ekrançylyk ýerleri şugundur üçin bölünip berildi. Ýurdun Mary we Balkan welaýatlaryna döwlet tapşyrygy boýunça gant şugunduryny ekmek üçin ýörüýte ýerler bölünip berilýär. Türkmenistanyň prezidenti her ýyl ýurtda gant şugunduryny ösdürip ýetişdirmek baradaky ýörüýte karara gol çekýär. Daýhanlar gant şugundurynyň hasylyny ýygnap almakda uly kynçylyklara sezewar bolýarlar diýip Balkany daýhanlar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Olar öýlerini öpçünçilik meseleleri bilen bagly oba hojalyk resmiýetleriniň ýardymlaryny mätäç galýanlyklaryny gaýtalaýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýa-ni ýakyna kanun çykarjylar we welaýat häkimleri bilen geçiren ýygynyny ýurtda henizem ýeriň hakyky ýesiniň tapylmaýanlygyny, ýeriň hakyky ýes tapylanyňa başlygyňam ýol başlaryň görkezmeleriňem, ýol başlaryňam gerek bolmaýanlygyny, sebäbi ýeriň hakyky ýesiniň öz etmeli işini bilýänligini aýtdy. Ýöne Balkanyny şugundur ösdürip ýetişdiren daýhanlar suw dökün we tehnik öpçünçiligini çözmek üçin oba ýol başlarynyň ýardymlarynyň zerur bolup durýanyny aýdýarlar. 1 hektar meýdanyň hatar aralaryny ýumşatmak üçin birincilik bilen daýhanlar etrawyň oba hyzmat kärhanasyny arda ýazmaly. İkinciden tölew geçirmeli. Üçüncüden nowata ýazylyp oba hojalyk tehnikalarynyň öz ýerlerine gelerine garaşmaly. Diýip Balkany daýhanlar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Ýerli daýhanlaryň ösdürip ýetişdiren şugundur hasyl Mary welaýatynyň şeker zawodynyň Mary şekeri açyk görnüşli paýdar rejimetiniň kabul ediş nokatlaryna tapşyrylýar. Öňki ýyllarda Balkan welaýatynyň Gyzlarbat etrawyna hem şeker zawodyny gurmak gödegine tutulýardy. Ýöne bu zawodyň guruluşy heniz tamamlanmady. Balkany şugundur ösdürip ýetişdirýän daýhanlar öňki ýyllarda Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeşliklerde yetişdirileni hasyly ýüzlerçe kilometr ýol geçip Balkan welaýatynyň Mary welaýatyna daşamagyň kynçylyklary barada hem gurrun berdiler.